Ýeri bilen Türkmenistanyň Sewda Senaty idarasynyň öňündäki bayramçylyk öwüşgünine bedelen meýdança halkara sergi ýarmarkanyň açylyş dawrasyna gatnaşmak üçin köp sany adamlar ýygnanylar. Olaryň hataryna mejlisiň başlygy, hökümet agzarlary, ministrlikleriň we podoklaryň dolanyş edaralaryň, daşary döwletleriň we halkara guramalaryň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýoly başlary hemde wekilleri bar. Bir yerde yurdumda medeniyet we sungy dostlaryň çykyşlaryna giň gerilmerli. Belen turuqa we senen aýdym sağlar we joşgyny tansar, halkara sergisi münasibetli ýaýwananylan çäherleri öýül boşly bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Munyň özi yurdumyzda gurulýan halkara çäherleriniň köp ugurly häsiýeti iýe bolýan anyň nowatdaky beýany urly. Yaşadın, yaşadın, yaşa arkadaş. Yaşadın, yaşadın, kahraman yerdar. Yaşadın, yaşadın, kahraman yerdar. Yaşadın, yaşadın, kahraman yerdar. Tahmin arkadaş, kahraman yerdar. Soňra kemmeler hormatly prezidenti bilen Türkmen Tekstil Expo 2020 şahatly halkara sergi ýarmarkasyna gatnaşjylary iýeren gutlagyny ul ünsünden diňlediler. Onlaryň gatnaşy ýaly Türkmen dokmaçylyk sungaty müň ýyllyklaryň dowamyna nesiller nesile geçip gelen baý milli mirasymyzyň möhüm bölegidir. Bu sungat diňe bir günnelik egneşkýada öý bezegi hökmünde däl, eýsem halkymyzyň milli medeniýetiniň sungatynyň öýül boşly beýan hökmünde aýratyn ähmete ýeder. Munyň özi ýurdumyzyň dokma senagaty kärhanalarynyň ýokary hili önümleri öňürmeklerine we olaryň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyna ähmetliler. Häzirki döwürde Türkmenistany öňürli diýen belgili haritlaryň dünýäniň talapkar bazarlaryna ulugdaklanma bildirilýän önümleri öwürlenýäni bellemek gerek. Soňra ýygnananlar sergi ýarmarkada ýaýwananylan diýwarlyklar bilen tanışdylar. Sergi Türkmenistanyň dokma senagaty ministrläriniň garamagyndaky kärhanalaryň, senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň ugurda iş alyp barýan agzalarynyň şeýle-de daşary ýurtlardan dokma enjamlaryny dokma senagaty üçin boýak we himiki serişdeleri, çiğmal gaplaýjy we önümçilik serişdelerini öňürji hemde öpçün edici kampaniýalaryň 110-a golaý özleriniň sergi diýwarlyklaryna gatnaşýar. Şolaryň 60-dan gowragy daşary ýurtlaryň öňünde barajy kampaniýalary we belli moda birleşmeleridir. Halkara derejesine geçirilýän sergide görkezilýän önümler ýurdumyzyň dokma senagaty pudagynyň sağlaşy ösüş ýoluny düşenigini we bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň işçileşdirilýäni has aýdyglygy bilen eşkar etdi. Ýurdumyzyň amatly toprak howa şertleri dünýä bazaryna ulusy bildirilýän orta we inçe süýümli paýtany senagat meçherde öňürmäge giň mümkinçilikler darady. Hormatly prezidenti bilen gol çeken değişiklik kararı bilen paýtanyň döwlet satyn alyş bahalarynyň ýokarlanmagy, dokma senagatynyň çiğmal binýadynyň hasa potalandyrylmagyny, öňürleýän önümleriň görnüşlerini we meçhöriniň artdyrylmagyny şertlendirdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň dokma senagaty ulgamyna başlyny başlanan giň meşgul özgertmeleriniň hormatly prezidenti bilen paratatly baş tutanlygyna üstünlikli durmuşa aşylmak netijesinde pudagyň maddi enjamlarynyň binýady ýygydaly kämilleşdirildi. Şeýle-de bu pudagyň önümçilik düzümlerine häzirki zamanyň öňünde barajy tejribeleri, täze tehnologiýalar işçiň ornaşdyrylýar. Dokma senagaty ministrläriniň diýwarlygyna bu podokda ýetilen sebketler giňden beýan edilýär. Durmuşa ýaşalýan giň gerimli özgertmeler maksatnamalarynyň şäklerini ýurdumyzyň dokma podogy milli ykdysadyýetimiň ýokary depkinde ösýän ugurlarynyň birine urly. Soňky ýyllarda öňde barjy tehnologiýa enjamlary ornaşdyrylan döwrawap dokma kärhanalarynyň ençemesi gurly. Hereket edýän ýeri dokma toplumlary, paýta egerji we tikinçilik kärhanalary, pilýany gaýtadan işleýän aýakkap kärhanalary we beýlekler ekologiýa taýdan arasa çiğmallardan ýokary hili önümleri öňürip ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň hasa artmagyna münasip goşan goşýarlar. Milli ykdysadyýetimizi sany ulgamy arkaly ösdürmek boýunça giň gerimli işleriň dokma senagaty pudagyny da üstünlikli anyp barlýar. Dokma senagaty ministrler tarapyndan işlenip taýýarlanan dokma online dukanynyň hereket etmegi munyň aýdym sultnamasydyr.
Onun kömegi bilen müşteriler ministerlige degişli dokma kärhanalaryň şeýle-de hususy önümenejlerin ýüzlerçe görnüşli dokma hemde deri ayakkap önümlerini sargıt edip bilýärler. Dokma podagyna iri döwlet maýa goýum firişleriniň gönükdirilmegi netijesinde soňky ýyllarda ýurdumyzda bir näçe önümçilik toplumlary döredildi. Her iki zaman dokma kärhanalaryny ornaşdyrylan döwrebap enjamlaryň kömegi bilen daşary ýurtlarda öňürleýän haritlar bilen münasip beýleşik edýän ýokary hil önümleriň önümçiligi ýoly goýuldy. Dokma senatyna degişli toplumlaryň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegi, olara täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, önümçilik mukdaryny artdyrmakla bir hatarda önümleriň hil derejesiniň ýokary bolmagyny şertlenir. Şunun bilen baglykda halkara derejesinde geçirilýän sergi ýarmarkasyna bir näçe kärhanalar ýüplük önümçiligi, dokma senatynyň kanunlaryny gaýtadan işlemek boýunça mümkinçiliklerini görkezýärler. Türkmenistan Sanatçılar we Telekaçlar Birleşmesiniň agdalary milli ykdysadyýetimiň dörli podaklaryny eýleýän orunlaryny barha pogtalanýarlar. Şeýlekde giňgerimli ýaýwanlanan sergi ýarmarkasynyň çäklerini ýurdumyň hususy kärhanalary öz önümçiliklerini görkezýärler. Ýurdumyň telekaçlary diňe bir tebigy çyýmaly esaslanýanlar, esem öňde barjy tehnologiýalary we tejribeleri ornaşdyrmak arkaly döwrebap önümçilik toplumlaryň döredilmegine de işçen gatnaşýarlar. Belenşýaly ýurdumyzda öňürleýän polipropilenin ýüplükler taýýarlanýar. Bu ýüplükler mebel, plastik, torba we tanap ýaly önümçiliklerde giňden peýdalanýar. Ýewropa döwletleriniň ýetilen öňde barjy tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy we netijeli işledilmegi bilen asarlardan gaýdýan milli haçlyk sungatymyda häzirki zaman senat usullary arkaly hasa ösdürmäge, önümçiligiň gerimini giňertmäge we şartlandyrmagy önüme düşýän bahany bolsa petetmäge mümkinçilik döredi. Şugadaki sergi diňe bir dokma senatyny öňde barjy önlejileri we üpçün edijiler däl, esem dünýäniň meşhur dizaynerlarynyň türkmen paýtagtyna jelmedi. Gözden geçirilişde olaryň taýýarlan lewaslar toplumlary häzirki zaman modasynyň ýörelgeleri bilen giňişlen tanışmak mümkinçiligini döretdi. Munyň öňde halkara sergi ýarmarkasynyň köp taraply häsiýeti eýe bolanyny eşkar edýär. Podan kärhanalaryna önümçilik çeýliki binýady täzelemek we içeriki tebigy çeşmeleriň esasyna innovasiýon önümçilikleri döretmek boýunça daşary ýurtlaryň ýeri önümenejleri bilen hem ýakynan hyzmatdaşlyk anyp barýar. Daşary ýurtlaryň hyzmatdaşlaryň ýurdumynyň geljegi uly dokma podagyna birlikde iş alyp barmaga galaklanma bilýärliklerinden bellemek gerek. Şugadaki sergi dokma enjamlaryny, boýaklaryny öňürmekde dünýäde öňde barjy kompaniýalaryň bir näçesiniň gatnaşmagy munyň aýdyň tutulmasy. Dokma önümleri buýdyňa bir adamyň üst başynyň däl, öý we iş ýerleriniň hem öz boşly lewat bede bolup durýar. Halkara sergi ýarmarka öý bedegine degişli önümleri, ýumşak mebelleri we aşgana gap-gaşlary öňürýän belli daşary kompaniýalary hemde olaryň ýurdumyzdaky üpçün edijiler hem işçen gatnaşýarlar. Halkara gözden geçirilişiň maksatnamasy öýdara tejribe alşmak, häzirki zaman moda ýörelgeleri barada bilimleri artdyrmak üçin hem giň mazmuny çägleri özüne jemleýär. Bir ýerde lewasları bedemekde ulanylýan ýörgünli we öňde barjy diýipler bilen tanışdyrýan ullar we çağalar üçin egneşikler dokma firişdelerinden oýunjaklary taýýarlamak babatda ýurdumynyň we daşary döwletleriň dizaynerlarynyň burada işleýän hünärmenleri hemde jemgyýetçilik wekilleri üçin ustatlyk çykyşlary gurulýar. Dünýäwelli dizaynerlaryň Italiýanyň Metmut Milana moda hepdeliniň direktori Mariana Micheliniň, Singapurdan Hayden Ingen, Büyük Britanya'dan Omar Mansur'un, Hindistan'dan Ankita Chowdhury'nin, Özbekistan'dan Polatjon Yuldaşev'in, Kazakistan'dan Aydarxan Kaliyev'in taýýarlan lewaslar toplumlarynyň görkezişleri, paýtagtymyň ýaşaýjylary hemde mihmanlar üçin ýatdan çykmajak waka urly. Bir ýerde lewasları bedemekde ulanylýan ýörgünli we öňde barjy diýipler bilen tanışdyrýan ullar we çağalar üçin egneşikler dokma firişdelerinden oýunjaklary taýýarlamak babatda ýurdumynyň we daşary döwletleriň dizaynerlarynyň burada işleýän hünärmenleri hemde jemgyýetçilik wekilleri üçin ustatlyk çykyşlary gurulýar. Halkamyň dörejilik dünýäsiniň ören baýdygyny şöhretlendirýän milli lewaslary modanyň şalt tepkini ösýän we özgerýän häzirki zamanyna her bir adamyň ünsün özüne çekýär. Gelin-gyýlaryň ihlasyndan we zihininden dören milli nagaşlardyr, keşdeler bilen bedelen şol lewaslaryň her biri öz boşly sungat eseridir.
Milli Keşteçilikden otomadan UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň fanyna girdilmegi, gadymy döwürden gözwa salýan medeni mirasymyň bütün dünýäde ikrar edilmezdir. Her iki döwürde bu sungat döwrewap ýörelgeler esasyny lawastlary taýýarlaýjy milli dizaýnerlerimiz tarapyndan hasa baýlaşdyrylýar. Lawastlary taýýarlayan tikinçilik we dokma kärhanalarynyň önümleriniň dünýä bazaryna ulyssyga eýe bolmagy, olaryň dünýäniň modasynyň öňde barjy ýörelgelerini ulanmagy arkaly täzeçilikleri çalt ornaşdyryp bilmegine berk bagly bolup durýar. Aşağı şeýle geçirýän gözden geçiriş diňe bir ykdysady we işegelik bähwetler şunlar. Eýsem medeniýetleriň dokmaçylyk däpleriniň özara baýlaşmagy üçin amatly meýdança bolup kalmady diýär. Munyň öňünde hormat prezidenti bilen başlanýan nodulmaşy şeýle dörejilikli daşary siýasat strategiyada ähli parahatçylygyň ötüşiň bähwetlerine laýyk gelýän halkara hyzmatdaşlygyň möhüm şerti hökmünde meden insan perwer gatnaşyklara möhüm ornuň değişikligini nowataqy edek tasdiklaýar. Türkmen Tekstil Expo 2025 adlı halkara seri yarmarkası öz işini devam ediyor.